Suunlar Mar vilayetinde häkimetler hojalyklaryň ýakyn gazy boýunça hasaplaşyklaryň geçirilmegini, seýlede 5 ýyldan artyk ulanylan ölçüjileriň tökülüp gaýtadan barradylmagyny talap edýärler. Agyr ykdysady krizisyň arasynda gurpdan düşen ýaşaýjylaryň käbiri tölegleri etmäge eýýäm maddi ýagdaýynyň ýokdugyny aýdýar. Sol bir wagtda yerli resmiýetleriň käbiri bu raýatlaryň ýagdaýyna girip, olaryň bu meseleleri boýunça ýardam bermäge finansiýarlar. Türkmengala etrawynyň gaz idarasynyň işgärleri 60 ýaşlarynyň ayagyndaky Maral daýdanyň öýüne gelip gaz ölçejisini 5 ýylyň dolandygyny, sol sebäpli onuň barlygdan geçirilmelidigini talap etdiler. Gaz işgärleri ölçejini söküp onu edaralaryndaky ýöreýte komissiýa tapşyrmalydygyny aýdýarlar. Olaryň sözlerine görä, ölçejiniň dogry işläp işlemänligi barlanmaly we 400 manat aralygynda durýan bu iş meniň öz hasabyma amal edilmeli. Resmiýetler eger de muny etmesem onda hamaly ölçeji döwünden ýokýaly jerime ýazjakdyklaryny aýtdylar. Dip 40 ýyldan hem asa putrutçylyk bilen meşgulanan Maral daýda gurrun berdi. Ol gaz işgärlerini diňe ýeki özüniň ýaşaýandygyny, hökümetiň berýän 200 manatdan tähel ýokary pensiýasynyň gadyly iýmitlenmäge hem ýetmeýändigini düşündirjek boldy. Gaz işgärleri gepiňi hem diňlejek bolmadylar. Gaýta muny etmesem gazymy doly kesjekdikleri bilen haýbat atdylar. Dip Maral daýda sözüni dowam etdirdi. Mundan soň ol özüni belki gadydan çykma hükmünde igilsik ediljekdigine umyd edip, ýagdaýyny etrawyň gaz idarasyna düşündirmäge gitdi. Edaranyň başlygy ýerinde ýok eken, ýöne meni beýleki jogapkar işgärleriň biri kabul etdi. Men tutuş ömrümi beýlekleriň melleklerinde potratçylyk edenligimi, paxta ýygmalydygymy aýtdym. 3 agamyň hem menden daşda ýaşaýanlygyny, hökümetiň pensiýasynyň hem ýetmeýänligini beýan etdim. Dip Maral daýda bolan söhbetdeşligi gurrun berdi. Ol jogapkar resmiýiniň beren jogabynyň özü üçin garasylmadyk ýagdaý bolandygyny aýtdy. Ol maňa duýgudaşlyk sözlerini aýtdy we gazymy kestirmezlige, şeýlede ölçejini muhtuna barlygdan geçirmäge kömek etmäge finansçakdygyny bellidi. Resmi öz mobil telefon belgisini berip, haçanda gaz işgärleri gaýtadan gelenlerinde şol pursat özüne jaň etmegimi ündedi. Men mobil telefonumyň ýokdugy maýdanymda ol resmi bolar onda gazyny kesjek diýip öýüňe gelenlere meniň belgimi ber we meniň kimdigimi aýt diýip jogap berdi. Mundan başga da ol resmi Maral daýdany öz awto ulagynda öýüne çelini getirip, seýlede öz jüýsünden oňa 300 manat berdi. Ol bu puly özüňe harçla diýdi. Onuň bu hereketleri diýsen garaşylmadyk boldy. Sebäbi beýleki ýolbaşçylaryň aglabaty meseleň bilen geleninde gepiňi hem diňlemän öňünden aladasyny etmeli ekeniň diýip ýüzüňe alyp goýberýärler. Gaz idarasynyň bu işgäri bolsa indi pulda kösenseň barmaga gapyň bardyr diýip rahatlandyrdy. Dip Maral daýda sözüne gosdy. Türkmen hökümeti ilad üçin elektrik energiýasyny, gaz we suw ýeňilliklerini 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwarynda ýatyrdy. Ýurduň sol wagtky prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bu kararyny ýurtdaky ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işçilerin arasynda ilatyň has gowy ýasap başlandygy we döwletiň goldawyna mätäs däldigi bilen düşündiripdi. Fermasyly gazan jetmek, çağlar ekläp saklamak üçin giň mümkinçilikler döredi. Şoňdan bagda döwlet tarapyndan muht berilen serişler hem taşytly ulanmak üçin bir meselelere täzeçem garalsa onu hem maksadalar bolar diýip hem hasaplaýar. Sondan soň ýaşaýyş aýlarynda elektrik, gaz we suw hasaplaýjylary oturtmak işlerine, seýlede tölegleriň geçirilisine gözükçülükler güýçlendirildi. Töleg meseleleri döwlet derejesinde hem ara alınıp maslahatlaşyldy. Bu ýagdaýlaryň arasynda ýurduň durly sebitlerinde ilatyň suw, elektrik we gaz üçinçiligindäki bökdünçlikleri saklanyp galýar.